Beýläkjik şeýläkjik geç görersiň oho. Bolýa. Aý Abjy eliň agyrmasyn tapan gyzyňa diýersiň sen Sag bol Abjy eliň agyrmasyn indi her näme aýdanyňy edeýin ýöne saňa şulary aýtjak ýa. Bolýar onda bar öýe. Bolýamy? Bar öýe git men güýmäp durun. Öýe gidäýinmi? Bar öýe git. Indi Abjy tamam dämi? Tamam. Babaýym-da tamam diýdimi? Babaýyň-da tamam diýdi. Eliň agyrmasyn Abjy sag bol. Boldy. Işim bilen bolubereýinmi? Boluber Abjy. Bar hoş gitsin. Nirde galdy-aý Döwran? Habar getirmedi bize. Heý, aýyr şunyňy. Näme? Aýyr, aýyr Näme? şunyňy. Aýyr, tüýäni almaly bolup Bu näme? durun-da. Gyrdyňmy? Aýyr, gyrlyk galsyn gyrylsa. Özüm däsem hurçuman. Nirde galam belli däl. Seň ogluňdyr-da. Tyk-tyk edip oturma, göreýin näme edeli. Haçan geljek käbe? Ertir turup bäri biz heýran oňa. Süýşäň özi. Düşünmedik galyp. Bir zatda düşünermika? Bir zatda dadammyka? Bersene ony, bersene. Şeý terbiýe bereniňdir-de, datsa-da datmasa. Goý dursun şu taýda şe. Näme maňa gaharlanýaň? Gaharlanyp dur şu alam. Başga zat sen näsäm bol, meň bilen gaharlanma ha. Hawa, Özüň bogar. Döwran, Döwran, nirde sen? Geldi. Gel, gel, gel. Döwran, gel. Hemme zat bildim. Gerek zadyň Otur göreýin şu taýda näme bildiň? Hemme zat. Hemme zat. Näme, aýt-da. Hemme zat. Hemme ýerde hemme zat. Aýt-da birini. Aýt göreýin. Aýt diýsene. Eý-waý. Berjek şony şeýtdirip durma, berjek. Aýt. Aýt oglum. Aýdaýynmy? Daňatar dädem milliarder boldy. Näme? Heý, barba, milliarder. Çynyňmy? Hawa, indikiler gulak as. Bäşden trillilar bar. Näme bäş däne? Hawa. Perşenbede satylýandyr o. Başga näme satýar? Gulak as. 40 däne sygyrlar bar. Aý-waý. 40 däne. Näçe däne? 40 däne. Eý, ynanamok men-ä. Çynyňmy? 2000 däne goýunlar bar. Eý-waý. Bolup näme muň özi? Nirden getiripdir muny? Näme, şuny ýaly baýbam näme? Nireden Süýşi getiripdir? Jekimiň boýdaşynyň dogany. Aýtdym-a şu süýşäň bir belasy bar diýip. Başga nämeler bar diýýär? 108 däne öýleri bar, o-da gürgen. Häni biziň bir dänämiz ýok, 108 däne öý. Baraýyn bir öý ber diýeli oňa. Başga näme? Hawa. Täze Mungulasyň 500 hektar ýerleri bar. Näme? Eý-waý. 500 hektar ýerleri bar. Öşün ýanak guda nirden tapypdyr ola? Süýşüjekem tapypdyr-da. Etjegini Täze edipdir muny ogul. aýtdy. O iki däne doguluny diýipdir. Meňe maslahat etmän aldylar. Aham görek mydam urşup ýörler diýdi. Goý. Eý-waý, bizi ýamanladymy? Hawa. Häzir o gelip gelmänkä bizi şeýdip ýamanladymy? Hawa. Kimiň ýanyna? Süýşüjekemiň ýanyna. Daňatar dädem aýtdy. Uý, ýok, Süýşüjekem Daňatar dädem aýtdy. Eý, çaşyrdyň-da kefiň Betbagt özüne. bolduk, Baýtäç, betbagt bolduk-eý. Näme betbagt bolup, o geler, iki däne arryk sygryny satar, giderin men-ä şähere göçerin. Dynar. Hawa, sen-ä dynaman, biz näme Dynaryn men, etmeli? men dynaryn. Häni sen aýt, bäş däne tyrly. 500 hektar ýeri bar diýýär. Näçe müň däne goýny bar diýdiň? 2000. 2000 däne. Iki dänedir o. Gürgende näçe öý bar? Nirede o? Bir aşaýlarda bolmaly, ilerlerde bolmaly, bilemok ony. Öýler nirde diýýär şoň? Bilemok, dogry ony aýtmady, soram aýdar diýdim bir zat diýse. Baraýly bize-de bir öý ber diýeli olara. Berjek. Nirede şoň be? Bilemok, gaýra diýdim, bir ýaňa diýdim, şaýlary bolmaly öz-ä. Bäş trili, näçe hektar, näçe goýun, näçe ýöý, nä, hemme zadyny getirdiň, adresini näme getirertdiň-dä? Menden apyl beren ýok saňa. Döwran ýanyna. Ady näme diýdiň sen? Hä, indi bolmaýar ony aýdar. Ýaňy bir pul berjekkä diýdim, men aýtmaýan. Bi diýip näme, men näme, bü. Hawa, hawa. Men bimi? Döwran. Berjekkä diýdiň. Gözle oglum. Biz bereýin ýanyna, men bar. Saňa berjek şony. Aýt bize Pul adresini. bermeseň men adresini berjekkä. Eý-waý, eýni atasyna çekipdir be. Berekella Mämutjan, näme işe çykmaýar Mämutjan? Ony awadallaýyn-da, gaşa guraýyn-da muňa, bir sermaýa daby. Eý, salamat bol Mämutjan! Jan! Şuň ýumurtgasyny gaýgyrma. Çäş. Bilýärmiň nämedigini? Näme? Oň getiren ýumurtga tamam boldumy? Hawa, hawa. Derrew öýden getir ýene ýumurtga ber. Gaýgyrma! Näde? Şuňa ýetiş! Ýetiş, Mämutjan, ýetiş! Hawa. Näme diýýäň? Edersiňmi diýenimi? Ederin, ederin. Indi beýläk öňküden-de gowy ýetiş şuňa. Bolýa, bolýa. Berekella. Berekella, berekella. Gurban näde diýen, a? Jan. Tejini öň ýumurtga berme diýerdiň, näjür boldy indi öýden alýaň gelýäň? Görüp dur ki, poçtaram çykyp dur. Hatty paýana gelip dur, onda maşyn bela gerekmidi, oň bilen näme işiň bar seň? Salam aleýkum. Gurban. Eýwa Täşjan. Ah, ah. Aý döre Täşjan. Eee. Eý, ne janly. Gurban näde özüňmi? Özüm, özüm, özüm. Ne boldy? Gowmy halyň? O da at sana. Mahmutjan gowmy? Täze arwah gowy dälmi? Armalla hotda. Minuslam go. Oh, oh, sermaýany görsen sermaýany. Maşallah, maşallah. Baý, baý, baý. Aý tüweleme Mahmutjan ýeşmek ýeşýär. Ýumurtga baryn berýär. Ikin bermese dört, bäş, alty gidip oty. Berekella Mahmutjan eliň agyrmasyn. Gurban näde eliň agyrmasyn. Eý. Eý, jan döneýin, täjimden döneýin. Wah! Seni göremde on garş göge galýan. Eý, jan Hudaý. Baý, bir zada boldumy, üýtgedi beý göre. Näme Gurban näde? Heý göre bu. Işlat ozal-da gawarýan keseni, beter gawarýan. Muňa dedäni dessur berdim, gaýgyrma şuny diýdim. Berekella. Gaýgyrma diýdim. Dört ýumurtga gerek bolsa, alty ýumurtga ber diýdim. At üýtgäpdir, näzire heý göre. Sen ýumurtga getirýäň, öýden maňa berýän men. He, öýden öz ýumurtgaňyzdan şony ber. Hele, ozal aýtdym da men oňa. Aýtdym gaýgyrmaň diý. Gurban näde? Wä, näme? O-da az saňa. Şu öýden ýumurtga berdiňizmi şuňa? Öýden lap öz eşeklerimi getirtip ýumurtgalar berdim. Gurban näde gürrüň näme? Näme gürrüň näme? Diliň aşagynda bir zat bolmaly, ýogsam bi meň atym awal men gelemde täbil alaňok sen. Atym her gelemde gapjyk gözýäňok, şu gün tüweleme men gelýän, görýän ne görä tüweleme üýtgäpdir atda. Täşan! Maşşallah, Eý, aty gör. Täşan! Gözüňe döneýin, könele bir zat aýdypdyr. Hawa. Merdiň kebi bir bolar diýipdir, ýadyňda barmy? Hal äbaýelräk maňa bir gol berendiň, özüň bilýäň näme, Täşan? Men? Sen gol berdiň. Täşan. Dur dur. Aý näme sen puluňa berip dun, imot zat diýip getirip dun, men başga näme gürrüň bolmaly? Ay baba, o da dert başga zat. He, näme gürrüň Kardeşim her bela maňa gowul berdiň ki gözüňe döneýin, eşekem bar diýdiň, palanym bar diýdiň. Bah, näme men bilýän ondan bäş ýyl bäri aýalym bilen ne Gurban däde. Men sen ýaly adamdan bolup. Men aýtýan şeýlin ogramda öňümde bir doh bolup çykyp men ogşadyň diýen, onda diliň aşagynda bir zat bar diýsene. Özüň aýtdyň. Täşjan, Täjijan, özüň aýtdyň. Hiç gaýgy etme, men seni bir zat edeýin diýip. Indi-de şoň wagty-da. At diýseň çykyp baty, ýumurtga diýseň berlip baty, beýleki zatlary berlip baty. Mämutjan, tüweleme. Işiň bolman bir geýim jülber ederin saňa. Gurban däde, meň elimde däl ki, men bardym. Ýalbardym, ýabyşdym, şyň gowy adamdygyny aýtdym, seň gowy adamdygyňy. Näme edeýin, taryp Ýene gaýrat et. Ýene Hudaý seň bilendir, ýene gaýrat et. Näjür Täji, gowy dälmi halyň? Şükür, elhemdullah, Şu gowy. ýeriň näme bu waka aýdypdyrsyň-da? Meň bu waka aýlanyşymyň-da bir delilji bar, ejeke. Hawa, näme? Ýadyňda bolsa men bir irräk bir zat gerekli seň ýanyňa gelendirin. Ýadyňa düşmeýärmi? Bir zatlar aýtdyň, hawa, bir zatlar aýtýardyň, hawa. Hawa, eger ýadyňda bolsa, men şu Gurban seýis derekli seň ýanyňda bir zatlary agzandyryn. Aýtdyň, hawa, men o gerekkä diýdim ahyryn. Özüň aýtdyň. Bir ýaman gyzy bar diýdiň. Bir ýamanladyň falan diýdiň, pütük etýä diýdiň. O meni gerekkä diýdim, men Hawa, aýtdym. ejeke, ýadymda. Hawa, men halamaýan münýän adam diýdim. Dogry aýtýaň, men bardym, idendim, sorannym. Ýöne bir zat aýdaýly. Hawa. Ejeke, biz wyždanymyz ýakmaýly. Gurban seýsiň gyzy birazajyk gaharjaň ýelýürek bolany bilen bar-a. Bilmeýän zady ýok. Her barmagyndan bir hüner ýagýar şu gyzyň. Men otak baryp gelip durna, bilýän-dä, görüp durna hem. Men her haçan baramda görseň, balak naňyşlap dur, köýnegi özi tikýär. Şi käwagtlar-da Gurban seýsiň-dä, şi ýakaly köýnek zatlaryny bar-a, özi tikýär, öz elinden gelmeýän zat ýok. Tüweleme şiň hemme hüneri bar şu gyzda. Çörek-de bişirip dur. Sygyrlar sagýar, hemme işe ýetişýär. Ozam sen ejeke göze bir adam diýýäniň hemme zatdan kamyl bolmaly däl dagy. Hawa, hawa. Bir azajykda bir özümizde-de irat-da bar. Hawa, hawa. Biz özümizde-de irat bar. Hiç kim bir kamyl ynsan däl ahym. Näme diýjek bolýaň indi sen? Ejeke, men seň salaňy isleýän. Şyňa şekiň ýokdur. Hawa. Men seň zyýanyňa bir iş hiç mahal etmerin. Muny özüň gowy bilýändirsiň. Hawa. Indi ýene-de özüňe galypdyr. Ýöne men aýtýan Gurban seýse sen ýok diýme. Eçer maşgalasy zähmetkeş. Bir halal çöregiň yzyna gezip bölle. Adama zyýanlary ýetenok. Gyz diýseň tüweleme zähmetkeş. Gelinleri, tüweleme hemmesi gawy, oglanlary zähmetkeş. Indi ýene-de aýtýan men, özüňe galypdyr, ýöne menden sorasaň, şolary men özüm oňlaýan. Bilmeýän-la, näme, näme Ýene-de özüň pikirlen näme diýýäň, men eger ýok diýseň, seň zyýanyňa bir iş etjek däl ki. Näme diýjegim-ä bilemok. Men özüm-ä şolara hawa diýjek, özüm bolsam. Näbileýin-la, Täşjan, ozal-la bir geldiň. Men muny asyl unudypdym, ýadymdan çykarypdym. Indi ýene gelip otyň. Bilmeýän, meň takdyrym şodur-da. Maňa şo kysmat bolandyr-da, näbileýin. Ejeke gaýgy etme. Meň kebim bilen bolsaň zyýan çekmersiň. Wagt geçdi, ýadymdan çykartdym, ýadyma-da düşmeýärdi. Ýene gelip otyrsyň. Ýok, inşallah gawy ýaşaryn. Näme diýjegimi bilmeýän, Men olary tanýan, hawa. Gaty gawy tanýan olary. Bolýa-da, sen yrazy, sen boýun alýan bolsaň. Men boýun alýan. Hawa. Olaň gawulygyny men boýun alýan. Onda sen otur, men saňa bir çaýjagaz Aý, zähmet bermäýin-dä men. Ýok, bir çaýjak çaý äkeleýin, otur. Eliň agyrmasyn. Wah. Onda Gurban seýse men bir habar edeýin-dä muny. Onda bir begendireýin. 44. Aý, alsana. Alo. Gurban seýis! Hawa, hawa, Täji. Gawy, gawy gurgun. Özüň gawy dämi? Aý, hawa, aty bilýän, atyň gowudygyny. Göze. Gözüň aýdyň-da. Tüýtüňi çalyber, tamam. Hawa. Äý, gözle, meni ýagyr etdiňiz-le, o hyýabandan o hyýabana ikiňiz-de gelip, maňa falan et, falan et diýip, abraýymy aldyňyz, bereket egerine. Näme boldy? Däde, abraýymy aldy kim bile, habar getir, habar Näme getir boldy, diýip. aýt otur. Nämedigini aýdaýynmy? Baran bar-a, tyrlysy bar, tyrlysy bar diýdiňiz. Nämemişdik diýdi. Nämişdik? Terektoryň tyrlysymişdik. O-da näme tyrly? Doçarh tyrly. Çar-çarh eder lamrawat. Çar-çarh eder. Men näme diýip, düşüjekem şuňa daň atar dädem aýtdy, otyr men eşitdim, men size aýtdym. Ýeri bar, ýeri bar, 5000 gektar, 5000 gektar, 500 gektar. Ala näçemişdik? Näçemişdik? 50 metr haýýatmyş, öz haýýatlary betbagtlaň. Sygyrlar bar 50 däne, sygyrlar bar 1000 däne diýip, birje däne tana o-da öljek bolup baty. Ýöne ganymat däl, ezler ganymat. Teleke dä-da. Döwran. Hawa, şonjura baba. Näme diýip düşüjekem şu daň atara dädem aýdyp otyr, men ne eşitdim. Aýwa, size habar getiren adamy görüp bulara. Gaýtam biziň içimizi ýakyp. Erkek agtygymyň nämesi bar? Gül ýalak nämesi bar? Ýabraý, bir ýabraý boldy. Ýöne bir zat belli boldy-da indi. Bir zat belli boldy. Näme? Näme? Kim kim aljagy, kim kime barjagy. Nädem daňatda. Mübärekde. Selamat bol, ha, edany ber, edany ber. Bolýa, bolýa. Gulak asyň, Annew. Baýtäç. Döwran. Däde, Daňatar. Gulak asyň. Toýuňdaky güni Bellije. Hellälmi? Indi fakat galdy näme? Kart nebisi, kart ýazmaly, kart paýlamaly. Däde, kartyň näzire ýazmalydygyny indi özüň näme diýe bilýämiziň-a, aýt. Bilmeýän-de bolsaň men göze şeýle ýazaýyn diýen. Göze gulak as. Baýtäç, Änew, palan, oglala, palany, gulak asyň. Şatlyk sargydy. Gawja etsene, gawja et. Şatlyk sargydy. Türkmen Aýyň guramasyna Aýyň guramasyna on dördi Eziz oglum we özüm Tüf seniň utanmaýanyň, we özüm Hudaýdan gorkmaýanyň. sizi sizi Toýa çagyrýan. Toýa gelip begendirmegiňizi isleýän. Biserfeşam. Berekil. Bädezor öýleden soňra. Berekil. Näme dedi, näme? Näme dedi? Sen aýdamakmy? Sagatdan atarýan. Kowum men şu ýaşdadygyny meň adym ýazmalysyň. Utanmaýarmyň? Öýlenjekkämi Aýak sen? çekmeýärmiň? Öýlenjekkämi? Öýlensem öýleneýin. Sen näme meň adymy ýaşyk bolýaň? Sen- Millet gülmezmi? Gülse gülsün, sen ne toý Ýok. edýäň-de? O-da. He. Şerigaty. Şerigatyň ýoluny ýadyňdan çykarma. Ha, bolýar. Daň atar ýaly fakat bolýar. Çaşym däde sen näme diýseň şol. Aý, bizar boldum şu aşgal-maşgallardan. Tamam bolmaç gumçagyň özi. Görer daýanak däpirlan. Bizar boldum şu taýdan bir zatjagaz eda diýip. Armada. Bar bol. Näme, nirä Menä bazara barýan, burnuňa gerek zadyň bolsa. Kertop sogan gerek. Hawa. Bir iki däne-de towuk alyp gaýdyber. Iki däne towuk. Hawa, hawa. Çäş, bolýar. Başga işiň ýokmy? Ýok, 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 başga işim ýok. Sag-aman otur. Bolýar. Salam Aýly jeke. Waleýk, Täşjan näçe halyň? Gowmy halyň? Gowmy gurgun näme bu taraplardan? Barmyda? Bar bol. Näçe gowy dämi? Gowy gowy gurgun. Gurgun näme näneň dädeň? Elhamdülillah gowsy gurgun bolan ýagşy. Hoş geldiň. Salamat bol. Gowy dämi näme bu taraplardan? Tak gelipdirsiň näme? Aý aýlanşaýyn diýdim-de hem bir atyň ýanyna geleýin göreýin atyň owzady näjire hem bir Gurban seýis soraýyn göreýin diýdim hem seň bir halyňdan habar alaýyn diýdim. Gowy edipdirsiň gowy. Ýogsa-da Gurban seýis görnenok-da. Ýaňyja bazara gitdi aňyr bäri alaýyn diýip. E, ýaňy men gelmäkä? Hawa, hawa, ýaňyja öw ýanynda ýaňyja gitdi, çykyp gitdi. Birazajyk öwräk gelen bolsam görjekmişjigim Hawa, ony. hawa. Näce, gowy dämi? Näneň, dädeň? Gowuçylyk, Gurgun elhamdülillah. bolan Özüň ýagşy. gowy bolsaň, razy dämi ýaşaýyşdan? Razy, Hudaýa şükür, Beter gowy. razy, razy. Köp şükür jan, Hudaý razy. Gurban seýis yza ezýet-ä berýän däldir bir Ýok, wagt. ýok, razy, razy. Eger yza ezýet berse maňa aýt-a. Ýok, razy. Ha, bolýa, razy bolsaň bolýa. E, ýogsa-da, Täşen, Hä? men özüm seni göreýin diýip özüm. Hä, näme? Şeýdip gezip börjekmi sen, bir atyň yzyna düşüp? Indi. Nädip gezip ben men? Indi sen-de öýlenjek bol, ellenjek bol, bir teşkili zindigi berjek bol indi sen-de. Beýdip börme bir atyň yzynda. Jan ejeke, men näme, häzir näme ýaşym bar meň, öýlenerin-dä. 40 ýaşap barýaňyz, 40 ýaşap, häzir näme ýaşym bar näme, 40 ýaşap barýaňyz. Boldy-da indi, boldy. Indi görerin-ä bir gawja gyz tapylsa, häzir görüşeris-dä, häzir irräk-dä. Ýöne bar ahyryn men özüm birini ýüregime alyp goýdum, bir gawja gyz. Senmi? Hawa. Şi Gurban seýsiň bir gawja gyzy bar. He? Şu süýşe. A. Ýok. Ýok, ejeke men ony meň ýanymda agzama. Näme diýip, türkmeniň hemme sungatyny bilýär. Dokma dokymalymy, balak tikmelimi, köýnek tikmelimi, sygyr sagmamy. Hemme zada bilýär. Nahar, hamyr, çörek, hemme zada şol edýär. Bu zatlaryň hemmesini bilýän. Men kän wagt bäri gelip gidip ýönäp tak. Bulary men gawy bilýän. Ýöne Men ýaşap otyryn bu öýde indi kän öwez boldy. Men özüm bar bu öýde. Näme diýsem walla. Menä özüm şony ýüregime düwüp goýdum senden çüreyim diýip. Ejeke ol çüýşe heý görüp özüň bilýän ki Ýok, gahar. ýok Täşen meňkä gulak as. Şu gyz hünärment gyz, hemme zady bilýär. Sen gözle nädip maňa razy bolup sen şu öýe meni getirtdiň. Salahym isläp, men-de seň salahyňy isleýärin. Men-de seň hoşbagt bolanyňa görýärin. Eý waý muň Aýdogdy, tagamlylygy näme muň? Beter tagamly, bilýäň nirden aldygyny? Restorandan gelipdir özi. Restorandan, bir günde restorandan iýeýli-la, baba. Kim getirdi restorandan, men-ä beremak pul. Nurşy janyňyz bolsun, biz getirdik, biz getirdik. Eý, körek diýip muňa diýerler, körek. Biz getirdik diýip jübüden, meň jübimden pul çykýar. Sen biz diýip nätýäň muny? Näme diýjek? Doganymyň Goý, goý, goý. Berekella ejeke. Hawa. Meň tarapymdan çykdy ol. Men doganymyň oglanyny. Ýogsam bula ara alyp men bir ýenişjek bula Bir belli gün bolýar. öýümize gelip iýeniňizden biz size getirip berdik. Näme aýby? Ýok, el, ýüzejeke eliň agyr. Ejeke diýýän-ä, sen baranda-da bişirip bereris. Asla gaýgy. Inşallah, inşallah. Ýüzejeke mübarek bolsun, elleň agyrman. Täjijan, demiň ger. Nurşy jan. Gözüňe döner. Ýöne men bir zada begenýän-de. Näme-le? Inşallah. Inşallah. Indi at defarda galmasa gerek. He. Her çapsa ýek, her çapsa ýek. Dogrudanam ejeke. Däde, Men däde. tarapdan çykalma-da. Däde, eşidýärmiň? Indi at myňky dädir-ha, at Süýşejekemiňkidir-ha. Hawa. Şu defardan çykdy mydam ýek bolsun. Heý, Täji, Täji! Süýşejekemiň adyna urarsyň aty. Bolýamy? Eý, men ýok Goý, goý, goý. Boldy. Goý, goý. Hany murtany gök börügi hany. Eý, muny aýdaýyn, muny aýdaýyn. Muny aýdaýyn, gulak asyň. Bu Süýşe jekemiň toýy bar diýip bar-a. Hi? Murtuny sıyyrdy. Ýok, baba, Süýşe. Süýşe jekemiň toýy diýip dä. Baýtäş diýdi. Berekella damat. Ýok, ol dä. Baýtäş diýdi. Hawa. Bu nok diýdi. Şu gün diýdi, murtuňy-da aýyr diýdi, gök börüňi-de aýyr diýdi. Agyr, agyr Baýtäş ýetjegiňi etdirdiň. Ýogsa-da hany, Daňatar ýok şu. Daňatar? Maşada gitdi, maşat. Aý, Daňatar. Süýşe jeke. Berekella, kabul bolsun. Gaýny. Etmeli. Gaýynatasy bir million pul beripdir. Bir million? Gaýynasy bar diýipdir, hajy. Han bizde Gaýynata gaýynata diýiyor. barmy? Gaýynata barmy Gaýynata bizde? diýiyor. Gaýynata barmy bizde? Gaýynata diýiyor. Karmen teleýin. Gaýynata maňa bir petek pul Näme berdi, bermedi. Men aldyň bolar şo. Aýby ýok, ýene bir üýşüp gidersiň. Bile gaýynatadan ýanlykdy. Inşallah biziň de gaýynatamyz gözler gider maşada. Inşallah, inşallah. Ýene täji, ýene täji. Täji, täji. Körekan mesele. Ýene körekan. Muň eli sowuk. Inşallah. Muň eli sowuk. Körekan diýip muňa Sen bir nuşaby çädir. Tamam. Ýok sen. Günnogdy. Günnogdy. Aý Günnogdy. Dädem gulak as näme diýýär. Keplejek kebiňizi biliň, bir sylajak boluň. Her zady aýdyp oturmaň. Gözüňe döner. Gazy gözüňe döneýin. Bir tawuk gyzygy da. Bu gün biz hoş günümiz. Gel, gel, gel. Täji körek. Täji. Goýdaý. Bolýar, gel. Täji körek restorandan gaza getiripdir. Haý, bagymyza-da çykdyk, gök bagalaň arasynda. Ýa-da bir gülüşeýin, degişeýin-dä, baba janym men. Günnogjan oglum gulak as. Şuň aty çykanda gowja pul berýärlemi? Hawa. Baýrak. Heý, baýragy süýşejekeme berersiň-ä. Hawa, hawa. Eý, waý. Baýrak süýşejekeme. Baýrak bar süýşejekemiň adyna. Däde, indi demelek Täjiň atyny fakat ýeke-da, bolýamy? Mydam ýek. Ahyrda bolsa ýek. Ahyrda bolsa ýek. Jan Hudaý, Hudaýa, hemmämiziň elhamdülillah janymyz sag, keýpimiz kök. Hawa. Muňa diýerler gözel ýaşaýyş. Berekella. Hudaýa bizden şuny kem etme bor, jan Jan Hudaý, gözel ýaşaýşy bizden alma bor. Amin, amin. Şu gözel ýaşaýşy bizden alma bor, jan Allam. Jan Hudaý. Däde diýen-ä, hemmämiz şuň ýaly gülüşip otyr, süýşejekem geldi, nänem geldi, Baýhan, Ännew, Ännew, ännew. Döwran, hemmämiz Täji. Täji körek, Täji körek. Hemmämiz degişip gülüşip otyrys. Seň aýtşyň ýaly çyndan-da gözel ýaşaýyş. Dogrudan süýşejek. Dogry aýtýar. Gözel ýaşaýyş nämişe? Gözel ýaşaýyş. Bize razy, bize özümiz razy şundan. Halk narazy-da bolsa biz razy. Dogry dälmi? Alyň.